أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormat Müslüman doğanlar Allah'ın tebarek ve Teala'nın ortak cumhurunu ediyen ve etçek taat o vaadetlerini etçek dua dileklerini bu safar ayına Qara Çarşamba deyip sonku 3-cü gününü heptanın sonku 3-cü gününü eden vaadetlerini dua dileklerini ödergahına kabul eylep ol duaların hayır hasanatların hormatına Ahli Türkmen halkının ve ahli ümmet Muhammedi'nin başına gelecek belalardan ödü gorab, hergiz bela ve terlerden aman saklap, hemmemizi ve gelecek neslimizi doğru yoluna hidayet eylesin. Hormatlı Müslüman doğanlar, bugünkü vaadimizde inşallah İslam dininin ululuğu varada. İslam dinine gezip yören her bir Müslüman öz dininin qadrını bilmeliği varada ve bu dini getirmeklik için Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin öz yaranları yani söhbetteşleri, sahabaları bilen kän cefalar çekip, kän cevirler görüp, kıyınçılıklar görüp, şonda da olsa ümmeti üçün kän hayırlı dağlar dilep Allahu Teala'dan her gidin niyazda olup, näme kıyınçılık olsun, urulmalı olsun, yencilmeli olsun, kovulmalı olsun, şol zatlara döz gelip dinimizi şu günümüzde şu halına yaşar yalı hale getirip gittiler. Allah onların hemmetinden razı olsun. Ve biliyat günümüzde elhamdülillah her yıl yatlanılıya şehitleri, o ayet tevhir ediliya ruhlarına hormat prezidentimizin baş tutanlığı bilen her yılın 12. yanvarında Göktepe galasında Göktepe söwüşünde şehit bolan ata-babalarymyzy, enelerimizi, mamalarymyzy, uýalarymyzy, geçen terkerdelerimizi ýatlanıp olaryň ruhlaryna şat bolsun, ruhlar şat bolsun aýet tewir edilýär. Ýurt derejesinde hormatly prezident baştan bolup halky bilen bilelikde hemme imamlary ýüşürüp Göktepe galasynda tewrüne ýerleşen Saparmat Hacı mescidinde sadaka berilýär. Allah'ım ertirki verilecek sadakalar da ödergahına kabul eylesin. Şol sadakada evi cemaat dine Göktepe galasında şehitler ýatlanylmaýa. Türkmen halkının tarihinde, İslam dininin tarihinde hak bilip hakyň uğruna algamaklyk üçin we ne hak bilip ne hakyň garşysynda göreşmeklik üçin dünýäniň her ýerinde watan üçin, ar namus üçin dinini ayakta saklap gelecek neslinin akidesinin bozulman şu tawhid inancını doğru yolla İslam dinine ehli sünnet ve cemaat yoluna gezmesi üçün can koydular. Her biri. Şolaryň hemmetine defin edilýändir şol. Şonuň üçin inşallah siz de ayet tewir edin. Awa ýatlan olaryň ruhlaryna hatmy şerifler okan inşallah Allahu Teala'nın sowaplaryndan izde galman. Hormatly Müslüman doganlar, bugünkü wagtymyzda İslam dininiň ululugy barada diýip wagty taýinlamaklygymyzyň esas bir sebäbi, ýene-de bir sebäbi bar. Şol Göktepe söwüşünde we ondan öňki hemme söwüşlerde ata-babalarymyz näme üçin söwüşdiler? Olar dogry ol döwürde şon ýaly döwrüň öz gelenegi bardy, şon ýaly döwrüň öz kanuny bardy, gylyç syryp, gylyç bilen janlaryny ortaga goýup gan öküp söwüşdiler. We gan öküp dinini gorap şuny getirdiler. Şolaryň hemmesi gelecek nesline biz hemmemiz we bizden soňky gelecekler we ýaşap ýören görýän görmeýän hemme men musulman diýip ýören adamlaryň her biri şu ýolda dogry ýoldan aýyrmasyn, şolar dogry ýolda bolsun diýip jan çekdiler. Olar gylyç bilen söwüş eden bolsa, günümizde gylyç bilen söwüş etmek, urşmak ýok. Günümizde ol zat ýok. O bolmasyn, bolmaly da däl, şeriatda da dogry däl. Üstüne gelip namasyna degen çäler, watanyňa sallarýan çäler dogry däl, biriniň üstüne sallarmak, urşmak. Ol ters akida edip terrorlyk edýänleriň hemmesi Allahu ekber diýip urşan bolýandyr, emma düýbi boşdur. Allah'ın adyna aglap hiç bir zady gereksiz hak öldürmeklik dogry däldir. Adama aýdýan kabul etse ediýe, etmese kıyamatda cevabını çekýär.
Günümüzde dilimiz bilen söwüş etmeli. Ogullarymyza, gyýyllarymyza, jigilerimize, dogonlarymyza hakykata öwredip, İslam dininin şerefini, Ehl-i Sünnet vel Cemaatynyň dogry düzgün ýollaryny öwretmeklik bilen söwüş etmeli. İlla da şu günkü günümizde, gülýaly garaşsyz bir tarap watanymyzda din asudalygy barka, meçhitlerde wagt nasihatlar edilip durka, gaýry din veya gaýry milletiň gurruny däl ediz jemaat. Türkmen bolup, Türkmen aýaly gyňasyl ýalakkyl, daşyndan görseňler musulman, emma biz erkekleriň veya ene atalaryň öz çağlaryna gerekli terbiýe bermeýänligi sebäpli Yegowan şaýatlary diýdi. Marda haskenrak berde de barmyş iki ýeke Krishnalar, Krishnayitlar diýdi. Şuňa meňdeş ters dini akymlar getirildi. Erwet adamlaryň ýoly bilen. Şol zatlardan saklamaklyk, ol ata-babaň sen näme üçin gan öküp, jan çekip söwüş edipdir. Şonuň ýaly ters, soňu bolmaýan, bu dünýede de awray bolmaýan we kıyamatda da ebedilik dowdugy ertýän şon ýaly erwet ýollar biziň neslimize gelmesin diýip gan ökdiler. O şu dünýede adamyny awraýly edýän we kıyamat mahşer gününde ebedilik cennetini nesip etdirýän dogry ýol bolan İslam ýolundan ýöresin diýip jan çekdiler. Bu dünýede de ahiretde de haýyrly zady saýladylar, tapdylar, kabul etdiler. Allah hamd sena aýtdylar we şol ýol biziň neslimizde, biziň ýurdumyzda, biziň ýyzymyzdan ýöresin diýip jan çekdiler. Şolaryň jan çekip şuna gelen şol dinini biz näme bilen goramaly? Dilimiz bilen, ahlagymyz bilen, dilimizi, dinimizi özümüz amal edip durmuşda, praktikada çağılan öňünde namaz okap, täret alyp, namaz okan gowdat diýip däl, özüň ilki täret alyp, namazly bolup, çilim çekmän, nas atman, haramlyklara barman, şoň öňünde görelleri bolup, onuň öz edýänini çağılandan talap etmeklik bilen her bir Türkmen musulman adam öz çağatynyň dogry ýolga gelmekligine jan etse, erwet ýola gitmezligine jan etse, o zatlar gelmez. Diňe bir kisanakdal bir sür din getiräýsinler. Her kim özüne bek boldy, her kim öz ailesine. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde näme diýär? Siz özüňizi we ähliňizi, çağalaryňyzy, aýallaryňyzy, gyýyllaryňyzy, ogullaryňyzy dowduq odundan saklaň diýär. Ol dowduq odu gaty şiddetli erwetdir diýär. Sen özüň dowduq odundan saklap bilmeýän o bir dowduq atylandan. Allah Teala bu ayetde aýtjak bolýany şu dünýäde olary kıyamatda dowduq odu erçek erwet ýollan saklaň diýdi şo. Haýsy ýollan ýöräňde dowduq oduna barjak bolsa, o kıyamatda özüňi we ähliňi diýdi. Sen onu dogry ýola sürüklemeden, dogry ýola hidayete çağırmadan, dawet etmeden, emri maruf nehy anil münker etmesen, kıyamatda maýana tam dogry ýol görkezmedi, maňa aýkyş etmedi diýse sen den gitmeli, şoň bilen den ýanmaly, şoň bilen. Nauzu billah. Şoň üçin gelecek neslimize dogryny öwredip, hakykaty öwredip, agdybirligi öwredip, watan söýjüligi öwredip, hemişe dogry bolan din, ata-babalarymyzyň kabul eden dogry bolan din İslamyň ýoluna gelmeklik. Allah Teala Ali İmran surasynda näme diýär? Indallahil inne-d-dine indallahil İslam. Hakykatdan Allah'ın ýanyna makbul görüljek, kabul ediljek din İslam'dır diye. Şoň üçin gaýrat edeýin jemaat. Şunu wagtymyz inşallah şoň dogrusynda başardığımızdan size wagt etmeklikçi. Haýyrlanarsınız diýip umid edýär. Allah Tebaraka ve Teala Kur'an-ı Kerim'in Ali İmran surasının 85. ayetinde şeýle diýär. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله العظيم. Allah Tebaraka ve Teala aýdýar ki, haýsy bir adam İslam dininden başga dinin ýerine bolup şol dine girse, Allah Teala ol adamdan hiç zat kabul etmez diýipdir. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de İslam dininin binalarynyň biri emr ma'ruf nehy anil münker, yani adamlar gowluga çağırmaklyk we erwetliklerden gaýtarmaklyklar diýipdir. Bu diýdi, ýanky aýata laýyk bolup, ýanky aýatyň
manasyny düşünüp, ha, din İslam'dan galan gaýry hiç bir dogry däl eken o, bir din İslam eken o diýip şol ýoly direlçekmi? Onu birinji etmeli işiňiz diýä, birinji ýaraňyz näme? Emr ma'ruf, nehy anil munkar diýip Peýgamberimiň sözi. Adamlary ilki bilen ojoňdan maşalykman köçäge çykyp gyýgyryp ýörmeller. Her kim öz çağasyny, aýalyny, ejesini, qaqasyny, uýusyny, erkek doganyny, erkek jigisini, çağalaryny dogryýyna öwredip emr ma'ruf etse, we şu haramdyr, şu zatlar erbetdir diýip nehy anil munkar etse, ana şol adam öz ojogyny din direltdigidir diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisi adamlaryň zihnine saljak bolup kän dua edýär, kän dilek edýär we her kimin emri ma'ruf içinde gelmekligini, nehy anil munkar içinde gelmekligini dua edip şeýle sözler diýär. Alkyş edýär, ha sawrfi ýanky ýaly hereketde bolup dogry ýola adamlary çağırýan adamlara alkyş edip Peygamberimiz şeýle diýipdir. Esselamu aled-duati ilallah. Yani Allah'ın yolunu davet edýänlere salamat bolsun diýdi. Has taqiqi Allah'ın radiyligini gadanyan, Hudaýyň ýoluna adamlary çağıryan, Allah'ın ýolunu gizýän adamlara Hudaýyň rahmeti, bereketi, salamat saklamaklygy bolsun diýip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem emr ma'ruf edene. Her kim öz çağalaryna dogry ýol öwretdimi, dogryna jigsine dogry ýol öwretdimi, Peygamberimiziň alkyşyna eýe boldy. Yankı alkışı şol adama Peygamberimiz edipdir. Şonuň üçin Allah takladan ol ýege owan şaýatlary Krishnalyk ol butparatlyk İslam din dörep Türkmen halkyna gelenden bäri Türkmenler bir görülmedik zat ol. Allah takladan gowdat däli jemaat. Ajam bolda hakykat ýa şol bar. Özümizden gatnaşyp gördük ýygnaklaryna, howpsuzlyk işgärlerini. Türkmen maşgalasy, äri musulman ogly özüm ogly ýygydy namaz okyanlaram bar içinde. Çağırlarynam şo ýola çağırjak bolupdyr. Türkmen maşgalady, özüm men musulman gulagyna azan aýdylar. Näme? Ýege owan şaýatlaryny anypdyr. Krishna bolupdyr. Allah takladan ol. Şuma arkyň gurlaw otyr, namaz etmän gurlanjak zat da däl ol. Näme üçin şeýle bolupdyr? Dünýäň ýygynyň kowalam, dünýäň ýygyna bolup, aýnam bolsa şo bolsun diýip öz maşgalasy bilen bolmaýan, gören ýygyny düşüp ýörün, weýa gören dünýede bir zat pullansam bolýar diýip gerenden artyk dünýä gyzyp ýören adamlaryň ojogyna seretmeýän adamlardan dörýär şol. Hey ojogyna seredersiň aýalyňa, gyýdyňa, ogluňa, şu dogurdyr, şu nä hakykatdyr, şu ýalňyşdyr diýip dursaň, şol adam oýundan şol ýaly adam dörärmi? Kıyamet mahşer gününde bizim yakamızdan birinci tutulacak zat şol. Giyce günlüğü namazı kay, giyce günlüğü zekat beray, her gün haca gitte gelay, hayır yok. Ojoğunda deyip cemaat, o leşekte yüküm yok, yıkıldı havarım deyip ol. Dine ayalın, gıydın, oğlun ulan molmollal. Doğunun vardır, karnışın vardır, sansile-i rahim. Ayol planlı uğruna, içiyanlı uğruna bana yamanlık etti deyip kâbirler katlaşmanıyor. O kıyamette sen yakandan tutulacak şol. Şol doğun karnınlaşlan garamati sen boynunda, sen şolara doğru yol çağırmalı. Yamanlık edenmedi, yamanlığını yaxşılık etmeli. Zulm edenmedi, zulmenin günahını geçmeli. Barmalı doğunum diýmeli, jigiyim diýmeli. Sen bir bolmada soğuk edet. Näme elinden gelýän bolsa et, goňşy golamlyň içinde şonu ýaly erbet ýolla bar bolsa. Daşragam bolsa bir tanaýanyň gatnaşyp duýdy işýäniň, ýa işleşýän adamyň içinde şonu ýaly bar bolsa, o kıyamatda men planyany jennete barýan bolýan ol. Şulama şo ýoly bilýän eken, näme üçin maňa aýtmady ha diýdi, ýakandan tutup, duýdy işdiňmi? Hawa oturşdyň, näme üçin aýtmadyň? Namaz sana farz bolşy ýaly, emri ma'ruf etmekli, nehy anil munkar etmekli sana farz etdi diýdi Allah Teala, buyurdy ma diýdi. Näme jogap berjek? İkelin burnuňa salyp gidersiň de sürükläp nauzu billahi dowduha. Şoň üçin hakyky musulman, haýsy musulman Peýgamberimiz näme diýdi? Elinden we dilinden we ýüzünden zarar görmedik. Özünden özgöre şon ýal zarar görmedik musulman bolsa şol musulmandyr. Özünden özgäni alada etmeýän musulman däldir diýip Peýgamberimiz. Özünden özgän hökman bir zady azmy ýokmy diýip däl. Bunyň düşünjesi nähili, dogry ýollama bir ýalňyşlary uýup ýören bolmasyn diýip şol aladany etmek de her bir musulmanyň borjy edi jemaat. Şoň üçin gaýrat etmeli.
Allah Teala'nın sevgili dostu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şul yolunu doğru yürüyecek olsan elbette alimleri dinlemeli. Ehl-i sünnet ve cemaat alimlerinin iyiliğine düşmeli. Çünkü Allah Teala salameti ve saadeti, bagıtlılığı ve paragatçılığı şu dinine koydu. Şu dini de doğru bilip doğru yürüyenin iyiliğine yürümeli. Ol planlarmış deyip yanlış akidede olup börünün iyiliğine yürüsenim öz ecet kakatı bilen kırılışıp börünüm gıttel. Çala orada ol müşrik, ol kafir ol deyip, mesela Vehhabi akidetine uyanlar şeyle bir düşüncesi var. Ecetin kakatının aydiya, kabul etse diye etmese bollu adam değil ol. Adam ama hata eden ha onu. Öldürsem ama az diye. Yok o. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bir dini kabul etmedik karnasına şonyalak davrandı mı? Yok tersine gitti de ona bir yaşlık etti. Son bir kuvvatını yene gelip deydi. Şonu da kovullum urullu mi? Fevulip sen kafir deyip kayıtmadı. Allah'a elini serdi. Ey Allah'ım bilen ak. Şeytana ağırlanıya. Sen şun yüreğine hidayet edivör deyip Allah'dan yanır. Ta ki Allah-u Teala'nın ödü. Ey Resulüm, ol sağırlardan menin kalbini, beynisini gulplodum. Senin ol adamını menden sorap durma deyip Allah-u Teala'nın ödü şoları sağır deyip kabul edince Allah-u Teala'dan sonra kafir bile oldu diledi şoları. Hidayetine erdir şoları. Şoları doğru yoluna salıver deyip dilek gezdi Peygamberimiz. Sen hayfi yüzüne ol ödünü Müslüman kabul ediyor yani. Öğredilmette 70 yıl orsun içinde yaşak gezdi. Allah yoktu yılın dövürde yaşadı. Ne bilsin onu? Yugurlanna yalnız yugurlu ol. Yumuşaklıq bilen sen öğretmeli. Öğrenmedi mi sen onun dilekçisi olmalı Allah-u Teala'dan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dini getirmek için kendi cepalar çekip, kendi dualar dilek eden ve bir duasında ey bar Hudaya menin ümmetim bağışlayıver. Olara özüň rahmete ver deyip dilek edip Allah'tan yalvarıp ağlan wagtynda Allah Tebaraka ve Teala Cebrail aleyhisselamı uğradıya o şeyle bir ayet geliyor. Kur'an-ı Kerim'in şol Ali İmran suresinin 185. ayetinde. Bunun birine şu ayet geldi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kullu nefsin zâiqatul mevt ve innemâ tuvaffawna ujûrakum yevmel kıyameh. Her bir içi canlı zat bir gün ölüm acatını, acalın acatını dağıtacaktır. Bilecektir. Her kim bir gün ölecektir deydi. Kıyamet mahşer gününe varam kıyamette de kabrda ve kıyamette Allah Teala'nın bu dünyada nemeden olsa hasabatını verecektir. Öleceksiniz canlı zatlardan sizler her bir canlı zat ölecektir diyor manada şu ayet geldi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağlamana duruyor. İki elini yüzüne tutup ağlap menin ümmetim ölür. Ölünden soňam kıyın gün bolar. Buların kabul edeni de var, kabul etmedigi de var. Kabul edenlerinin içinde doğru yürüyeni de var, doğru yürümeyeni de var. Bulan halı nähili bolar deyip ağlamana durunu Cebrail aleyhisselam ya Muhammed aleyhisselam diye. Şu ayeti getirelim bilen sen şeyle bir narahat olup ağlajaklığını bilen bolsadım Allah'a yalvarardım, eyderdim, beyderdim şu ayeti getirmezdim diyenine Allah'ın Resulü ey Cebrail men ölümden korkup ağlamak diye bu ayeti getirendi. Men ölümden korkup ağlamak men öz ümmetimin kıyamet gününü öleceğo yatlattım diye öleceğo ölünden sonrası näme var deyip ağlayanlayıp Cebrail aleyhisselam'a cevap veriyor. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeyle bir zat deyip yalvarıyor. Her bir içi bir canlı ölümü her bir içi canlı zat ölmeli olsa, menin ümmetimde bir gün ölmeli olsa, kıyamet bolan wagtynda mizan terazinde menin ümmetimin birinin günahı ağır olup dowdaha gitmeli olsa, men şonu nähili çekip çıdaryn. Men ümmeti Muhammedi deyip dowdaha gidip baryan bolsa, men şonu görüp bilmem, şo gün ýadyma düşüp ağlayan diýenne Allah Teala peygamberimize alemlerin rahmeti deyip anni. Ve ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin dedi. O şeyle bir zat vaada etti. Kur'an-ı Kerim'in 90. suresinin 5. ayeti. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve la sevfe yu'tika rabbuka feterda. Sadakallahu'l azim. Allah Teala'nın peygamberimize ve ümmet Muhammedi'ye sowgady şu ayet. Manasy näme? Ey Muhammed, men seni bu dünyada da
ve ahirette de radi ederin, beğenirin idi. Ol Ma'raj'ın gurrununa, ol mescitte işleyek vaat edipdik inşallah berde derece vay gelen nedir? Ma'raj'da peygamberimize verilen sowat ayetlerin birisi. Seni bu dünyada da ahirette de gıynanma, beğenirin, radi eydenmeden, radi edip beğenip cennete girer reali ederin deyip Allah Teala söz verdi. Allah Teala näme? İnneke la tuhliful mi'ad. Şüphesiz Allah sözünü tapılmayanlardan nel, ol sözünü tapılayanlardandır diye. Ayet bu da. İnni Peygamberimiz Allah Teala şeyle vaada veren son yankı sözü deyip men kıyamette ümmetimin haline gıynayan diyenine söz verdi Allah Teala. Şol vaadasında duracak olup şu ayeti uğradıya. Kur'an-ı Kerim'in 6. surasının 160. ayeti. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Men caa bil haseneti felehu aşru emsalha ve men caa bis seyyiati fela yucza illa mislaha ve hum la yuzlamun. Sadakallahu'l azim. Ey Muhammed, hayız bir adam Hudaya benne olup, sana da ümmet olup, bir kiçicik gov iş etse, şol adama her eden işine 10 etse köpüldüp sowap vererin deyip Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de söz verdi. Sadakallahu'l azim. Peygamberimize sen radi ederin etdemi? Ünlü ümmetini alad edip ağla otyrdemi? Yankı ayeti uğrattı. Sen alad etme ümmetini. Men sen ümmetine adacık bir sowap etse 10 etse 10 katını etti deyip yazamda bir sowap değil 10 etse sowap yazarın deyip Peygamberimiz beğendirdi. Sonra ey Allah'ım bunun bu bir gowzat sana hamd senalar olsun. Menin ümmetimin ömrü gysga günahları bilen kän günahı bilen senin dowduğunda düşmeginden korkyan. Sen sowabı bir sowabını 10 etse sen ömrü gysga ol günahını ozdurman, sowabını günahından ozdurman ölüp gider ve dowduğu düşür diye heder ediyen yerine senin menin ümmetime rahmet ey rehimdarların en rehimlere gidip dua ediye. Sonra Allah Tebaraka ve Teala Kur'an-ı Kerim Bakara surasından 261. ayeti delil edip bir yenilik edip bu ayeti de vahiy ediye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. Sadakallahu'l azim. İnni bir sowap berse 10 etsetçektiydi. Sonra da Peygamberimiz az gördü nämäni? Çünkü ömrü gysga bolar. Ömrü gysga bolsa da sowabını ozdur, günahından ozdurup yetişmez diyen düşüncede gıynanına Allah Teala bu ayette näme dedi? Ey Muhammed aleyhisselam, her kim Hudaya benne olsa, sana da ümmet olsa, yani Hudaya benne olsa, sana da ümmet olsa diyeni eti'ullah ve eti'ur rasul deyip Allah'ı ve peygamberine boyun olup Allah Teala'nın şu ayetine Allah'a boyun ol ve peygambere boyun ol ve Allah'ın ve peygamberin aydan dağları kulağın eştenine semi'na ve ata'na eşittim ve şoňa boyun bollum diýenlerine diýe. Her bir öňeten men musulmany betçegine börüne däl bu aýdylýan datlary. Ey Muhammed aleyhisselam, her kim Hudaya benne bolsa, sana da ümmet bolsa, Allah'ın ve Resulü'nün diýenine istediýdi şo. Bir eden ýaňşylygyny 700 esse arttırarın. Göýe bir däne buğdoýun ýere ekilip, ondan bir düýüp götürülüp, 7 şahada bolup, her şahada 100 däne bolup, bir buğdoý dänesinden 700 buğdoý dänesi buğdoýun çykyşy ýaly, menne bir awadatyny 700 awadat etdi diýip ýazaryn ummatyňa alad etme diýip bu ayet berýär. Ine diýjemä. Wag nasihat buňky İslam dininin ululuğu barada diýmekligimizden sebäbi şundan. Bu dinin ululuğu ümmeti Muhammedinin rahmet edilmekligi üçin aňsat ýollar goýulan, bizim özümüz nadanlyk edip, bizim özümüz ýaltalyk edip, bizim özümüz geleňsizlik edip, normal bir 5 wagtymyzy wagtyny nokabilemede qada edip ýör. Ay böyle şu işlem diýinen akşam namazyndan öýe baramda hemmedim qadaryny alyp berenim gitdel. Oğlun wagtyny okamak farz. Sen o namazın qadasyny näme üçin alýan oýuňa baryp? Buyruk şu farz Allah buyurdy. Şunu etmesem kıyamatda menden soraljak diýip okaýan dämi?
Şu namazı oku deyip buyuruşýary, wagtyny okamaklygyny Allah Taala farz etdi. Wagtyny okamalary namazyny islan wagtyny alyp, ay bir gün okamadym bolyny, o ýatsydan soň oýunga baryp, ondan soň dogry okaýan okamagyny belli däl. Hazır plan seriýaly başlamaly, plan kino ýetişmeli bol. Hazır huzuredy bol, 2 güniň kadasyny bir gün alyp, o huşu bilen rükûda, secdede Allah'ın öňünde ýaly özüň duýup okalýan namaz diýilýär. Bu oýunjak ýalyk edilen akbadatlary. Şonun ýaldatlarda geleňsizlik etmekligimiz bizi dünýäde her bir zada geleňsizlik bolmaklygymyzy sebäp bolýar. We her bir zada geleňsiz bolmaklygymyz da çağalarymyzyň, maşgalalarymyzyň erbet ýoly gitmekligine sebäp bolýar. Berk durmaly diýjem. Senin Resulüň bir sowap berjek diýdi. Kanagatlanmady, ömrü gysga diýdi. Yo bolýar diýdi. Her edeni 700 sowap bereýin diýdi. Munnu da kanagatlanana näme diýär? Ey var Hudaýa, meniň ümmetimiň içinde bir näçe adamlar var. Her wagt bir musulman olaryň gapysyna bir zat diläp gelse, onuň ýüzüni alman işini bitirýärler. Yani musulman doganyna kömek edýärler. Eger özleri oňarmasa, beýleki musulman doganlary bilen üýüşüp, onuň işini bitirýärler. Şolaryň şu gowluklaryna da bir gowdat berewer diýip, has gowdat aljak bolup, öz ummatiniň bir-birine ýagşylyk edýänlerini öňe tutdy. Allah Teala yine peygamberimize umid etmedi. Şol Bakara surasynyň 245-nji ayetinde näme diýdi? A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Men zellezî yuqridullaha qardan hasanan feyudâ'ifahu lehu ad'afan kesîratan vallahu yaqbidu ve yebsutu ve ileyhi turcaun. Sadakallahu'l azim. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, haýsy bir adam bir musulman dogany pul qarz diläp gelse, yani bir musulman dogany kynçylyk başyna gelip bir zat diläp gelse, şonuň ýüzüni alman diýäni, şunu versem sen aýda prosent berersiň, plan edersiň diýip, ya soň gabat geleni men sana plan ede kömek etmedimmi diýip minnet etmän şonuň işini bitirse, kän sowap bererin, sowabynyň hetde hada bolmady, kän sowap bererin diýip bu gedek peygamberimiz bu aýet aýtdy. Peygamberimiz birincide de elhamdülillah, ýöne ümmetimin ömrü gysga boljak diýdi. 700 sowap berjek diýdi. Elhamdülillah ya Rabbi, ýöne ummetim şunun ýarak boldy, has sowaplar, has kän boldy, has gowdy ýan kyn sebäp tutdy. Bu gedek bu aýet berdi. Musulman doganyna kömek etmi, bir hasap sowaplar bererni. Munna da Allah Taala hamd sana aýdyp, ýene de az görüp, inni merak etdi nämäni, o berjek kän sowabyň hetdi nähili. Ey var Hudaýa, kän sowap berjek diýdiň. Kän diýeniň näçeke? 100 mükaya, 1000 mükaya, milyon mu näçeke diýip Allah Taalaha yalvarýar we kän diýeniň her näçe kän bolsa da diýär. Ummetim günahkar diýär, öňe diýär. Günahsy peýgamber näme diýär? Günahny köpetdiňiz, sowabyňy ýakarsyňyz. Sowabyny köpetseňiz, günahyňy ýakarsyňyz diýär. Meniň ummetim diýär, plança sowap, näçe berjek sowap diýär. Günahsy bilen näçe günahsy diýär, sowabyny ýakap durar, ujundan gädip dur diýär. Meniň ummetima diýär, sen meniň ummetima bir ay orada berdin. Olar senin aýdanyň etjek bolup, şol orada agyz bekläp, oradanyň kynçylyklaryny çekip çydaýarlar. Sen şol oradanyň hormatyna bir tükenmeýän sowap berewer diýip, ýene de Allah Teala'ga ýalvarýar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in 39. surasynyň 10. ayetinde Peygamber aleyhissalatu vesselam şu ayeti nazil ediyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kul ya ibadillezine amenu ittaqu rabbakum lillezine ahsanu fi hadihi dunya hasenetun ve ardullahi wasi'atun innema yuwaffas-sabirun. İnnemâ yuwaffas-sabirûne ecrahum bighayri hisab. Bighayri hisab, yani hasapsız. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, senin ümmetindan biri Hudaýyň we bennetiniň tarapyndan gelen kynçylyklara, yani Allah Taala'dan bir kesel gelse, ajal gelse, näme Allah'dan kynçylyk gelse, oya bir benne ýalňyşlyk edip, zulüm edip, sana bir yamanlyk edip, bir seni erbetlige uçan etse, şol kynçylyklara sabr etseler diýe. Allah'dandır. Bu zatlar sebäpdir. Allah Teala meniň sabr kanagatym barlayandyr. Ýene de men Allah'a şükürdürün diýip meniň kynçylyklaryma sabr etse, oya bir günah iş gelende men şu günah işin bir 10 minutluk oya 5 günlük lezzetine kapylmaýyn. Şunun lezzeti bir 2 günlük.
Kıyamatda ebedi yaşayış var. Şol günnäki gowy yaşayış Allah'ın radylygyny duçar boljak bolaýyn diýip günäni oňuna sabrly bolmakluk da giriýär. Eger şonuň ýaly sabr kanagatly bolsa seniň ummatyň, men ol ummatyňa bi gaýry hisab, gaýry hasapsyz, hasaby soňy bolmaýan sogap bererin diýip Allah Teala öz Resulüni begendirýär. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem begenni diye ve 2 rekat şükür namazını okudu diye 2 rekat namaz okap eline salam berede Cebrail aleyhisselame gıygırıya. Ey dostum Cebrail, halini ayet getirdi abi senin ummatını her bir canlı ölecektir, ölümünden kıyamete varıp hatavat verecektir dedi. Şu hatavat dünyasında şuram ağlap Allah'a münacat etti. Münacatlarının cevabını eşittiniz. Şimdi bu kavluklar, bu yenilikler ümmet Muhammedi'ye berilenden son 2 rekat namaz şükür edip Allah'ın Resulü Cebrail aleyhisselame gıygırıya. Ey Cebrail, edil şu ahalli Azrail gelip menin canımı alsa da men ölüme tayin niye, men armanım yoğunlu diye. Meninle ölüme tayin ümmetime gelecek kovluklar geldi deyip Cebrail aleyhisselame gıygırdı diye. Sol ölüm diyenin edil şu mahal mana gelse men tayin niti alıp gidiversin. Ümmetime verilecek kovluklar berildi deyip şükür etti diye Allah Teala'nın Resulü. Ine diyeceğim ha. Şoň üçin gayrat etmeli, doğru yoldan ayrılmalı değil ve şu doğru yolu da öz bala çağlarımızı, oğullar gıyıllarımızı şu yoldan yürütecek olmalı. Şu yol doğru yol. Şu yoldan başka doğru yol yok ve şu yolun içinde de ehl-i sünnet ve cemaatin içinde olmalı. Bir topar Kur'an'ın ayet veya Peygamberimizden hadis deyip, zayıf hadis ayıp ya ayet yanlış tercüme edip öğrenin idine düşüp vermeliler. Doğru olanını idarlamalı ve şu doğru olanından yürüyecek olmalı diyeceğim abi. Mağtum atamız diyere 5 içi bercay kıl musulman olsan. Yani 5 vakit namaz oku musulman olsan. Yürü Muhammed'in yolu bileni. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam sünnetlerinden çıkma deydi şu. Ne diyeceğim abi? Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bizim dinimize çeken cefasına inşallah inniki cumamızda size gurrun bereriz. Wagtymyzyň bu başy inşallah inniki cumada wagtymy tamamlamaklyqçy. Bu aýdylan dağlardan, bu aýdylan ayetlerden, hadislerden netije çıkarıp bu dini İslam'da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e inşallah inniki cumada gurrun verecek. Mekke'den kovulup, urulup, cevir çehpa çekýän döwürleri, Taifa varanna, öz daýlarna varanna nähili günler gördü. Ve ondan gelen soň Beytullah'da nähilik Ebu Cehil'in lanatı olan Ebu Cehil'in elinde näme kynçylyklar gördü. Şol kynçylykları görse de yine de ümmet üçin nämeler gayrat edenligini inşallah inniki cumamızda dikkatinize yetirer. Hemmäňize we ehli ümmet Muhammediye, Türkmen halkyna da yerin ýüzündäki musulman doganlarymyza dua dilek edýär. Şu dini İslam'ın doğru yolundan, ehli sünnet ve cemaat yolundan agdy birje zalimlerin yüzünü aňryk edip agdy birje ýöremekliği Allah Teala her birimize nasip eylesin. Amin ya rabbel alamin. Ve ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in et-tayyibin et-tahirin ve ala sairil enbiya'i vel mursalin. Ey var Hudaya, şu okalan dua edileylerin, edilen wagtlaryň, ol wagtlaryň içindäki ayet hadisleriň Allah'ım senin barlığın, birliğin hususan ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hormatyna öz nur cemalyň kıyamat mahşeruny golaýdan gören bendelerinden aýlandyrgysan. Ol sen nur cemalyň görmekligi ertiýän ýol bolan din İslam ýoluny dogrudurup, eti Allah we eti'ur Rasul diýilen ayetine semi'na we ata'na diýip jogap berip, eşitdim we boyun boldum diýip jogap berip, senin ýolunda senin rydaň üçin dogru bolan bendelerden aýlandyrgysan. Ve dogru ýöreýänleriň hormatyna olaryň dogru ýoluny pazarlatgysan ya Rabbi. Ey var Hudaya, atuda ýurdumyzy, parahat ýurdumyzyň parahatlygyny, atudalygyny dowam edip, ehli ümmet Muhammediye de parahat ýurtda ýaşamaklygy nasip eyle ya Rabbi. Yerin günde kynçylyk çekip zalimleriň zulmuna uçuran musulman doganlarymyzken olaryň da her birine güýç gaýrat berip, tawfiq diyanet berip, olary da zalimleriň zulmündan mazlum bolup görmän, zalimleriň zulmündan gutulmaklygyna özüň gaýrat ber ya Rabbi. Senden başka dilenecek zat yok ya Rabbi. Sana elimiz sermedi ya Rabbi. Şu küçücük elimiz serip sana ediyen dualarımızın hayırlısını özün nasip eyle ya Rabbi. Ey var Hudaya,
Bizim halkımıza edilen ehli sadakalary, il behwi üçin, yurt behwi üçin berilen sadakalaryň her birini öz dergahynda müstejab eýläp, yurt başlanmadygyň başyny dik edip, janyny sag edip, hergiz dogry ýoldan ýöräp, halkymyz bilen asudulukda, agdy birlikde, saadatda ýaşamaklygy we hergiz seniň rydaňda bolmaklygy nasyp eyle ya Rabbi. Bela beterlerden aman saklap, enelerimizi, atalarymyzy afw eyle. Ötüp giden bolsa olary rahmet eyle. Dünyada olup dogry ýolda däl bolsa dogry ýolyna hidayet eyle. Dogundur jigilerimizi, uyolarymyzy, bala çağjyklarymyzy erbi ýollardan özüň aman sakla ya Rabbi. Ey bar Hudaýa, sana dua edýäs, dualarymyzy müstejab eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hergiz sana dua edilenne öz Resulüň Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salavat aýdylsa, ol duany iyidine gaýtarmazmyşyň ya Rabbi. Senin Resulüne salatu salamlar bolsun ya Rabbi. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ey bar Hudaýa, biziň edýän dualarymyzy Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem'in çeken jebr jafalaryndan soň eden göz ýaşlaryny eden dilekleriniň hormatyny müstejab eyle ya Rabbi. Allahumme taqabbal minna inneke entes semiul alim. Rabbi gfir lana warhamna warzuqna wahdina bihidayatil Qur'an ve şerrifna bi şarafatil Qur'an. وعافنا جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات اللهم استجب دعانا بحرمة سيد المرسلين. الفاتحة. هم عند içinden bir salavat aydıp bir elham Fatiha surany okan inşallah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdinas sıratal mağdûbi aleyhim ve'd-dâllîn. Muhammed ve aleyhi ve sellem. Rahmet kerem. Allahu ekber. Allah kabul eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahu ekber. Boş yerler vardı, fişe verin doğan. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ale's-salâh. Hayye ale's-salâh. Hayye alel-felâh. Hayye alel-felâh. Allahu ekber. Allahu ekber. La ilahe illallah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة وفضيلة والدرجة العالية العافية وبث مقام محمود الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. Allah. 2 rekat mescid namazına niyet.